Lewap welaýatynyň Dolandyrys merkezi Türkmenawatda 14 ýyllyk könülen binalar ýer ýygtan edilip, olaryň ýerleşen sebitleri ýasaýjylara jaý almak üçin bölünip berilýär. Emma Azatlyň habarçylary şäheriň çägindäki bu sebitlerden ýer edinmek üçin raýatlaryň ýerli resmiýetlere para bermeli bolýandyklaryny anyklamagy başardylar. Häzir Türkmenawadyň ýer serýişdirleri gullugy tarapyndan ýykylan binalaryň ýerlerinden ilata 6 sotka meýdan bölünip berilýär. Bu yerlerde jaý salmagy hem ruhsat berilýär. Munyň kagyd ýüzünde 700 manada amal edilýänligi aýdylsa da şäheriň öz çäginden yer almak üçin 200 000 manat möçberinde para bermeli bolýar. Dip bu sebitlerden yer edinmek istilen Türkmenawadyň ýasaýjylarynyň biri 23 martda habarçymyza gurrun berdi. Ol häzir Türkmenawadyň gök bazarynyň golaýyndaky 1960-njy ýyllarda salynan kinoteatryň we narkologiýa hastahanasynyň hem ýykylandygyny we bu ýerleriň eýýäm adamlary bölünip berilendigini aýtdy. Häzir adamlar gök bazaryň golaýyndaky ýykylan binalaryň duran ýerlerini edinmek isleýärler, sebäbi bu sebitde bazaryň ýerleşmegi bilen birlikde ýaşaýyş üçin ähli şertler hem bar. Narkologiýa hastahanasynyň ýerleşen sebiti eýýäm paýlanypdyr, emma bu ýerleri satyn alanlaryň käbiri olary gaýtadan has ýokary bahadan ýerlemegiň aladasyny edýärler. Dip habarçymyzyň söhbetdeşi belledi. Ol para bermäge gurby çatmaýan ýasaýjylara şäheriň çetindäki gumlukdan yer berilýändigini hem sözüne goşdy. Egerde sorulýan parany bermeseň Türkmenawadyň merkezinden 25 kilometr uzaklykdaky aeroportyň golaýyndaky çöllük meýdandan yer berilýär. Bu yerlerde 25-30 ýyl boýunça guruluşyk edip bolma sebäbi ne suw, ne gaz, ne de başga infrastruktura hyzmatlary ýola goýuldy. Bu yerleri alanlaryň diňe çağalaryna ýa-da akdyklaryna jaý salmak nesip eder. Dip söhbetdeşimiz sözüni jemledi. Azatlyga ýokurda beýan edilen meseleler şeýle resmiýetleriň para berim ýagdaýlary boýunça Lewap we Türkmenawat häkimliklerinden kommentariýa ýa düşündür salmak başartmady.